Bilşiňe diýaly öňkü gedek agalar meni magazyna gelip çagyrdylar. Ýöne men gelip bilmedem, sebäbi yaramadym, dümegledim. Sag bolsunlar, öýde ýatyrdym, özleri baryp geyindirip alyp gaýtdylar. Sila, hormat diýlen zat hakykatdan bularda bar eken. Ýöreňiň içini göreli näme diýjek bolýarlar. Şu wagt agalar bilen guruluşdum. Bu gedek hiç ýyl maslahat bermediler, Hudaýa şükür. Bir ýöne teklip etdiler. Teklibem inni ýazyl öýke kinämiz bolmasyn, daway agdy bir bolalyň diýdi. Ýani bir kiçiräjik sowgadymyz bar, maşyn sowgat ederlidi. Menem ýanky getiren maşynyňyzy gowurdym. Etjek bolsaňyz şonu ediň diýdim. Aslynda maňa gerek gel bilşiňiz ýaly men özümde paket ýaly Corolla, amma umumyň diýjek bolýan zadym men hiç açan şuta geler noýdum aklymda. Gönüne Türkmen ağa diýär, ýigreneniň alnyndan diýip. Awana paket maşyny berdiler. Ne ertirem nesip bolsa atdan ada gitmeli. Näme diýen? Gutlap bilersiňiz diýilmişdi. Ýöne gaýrat ediň diýenim, ters düşünmäň. Agalar şunýaly hormat edip beren soňlar iýdine bermänem men bir hilek gördüm de şunýaly edilen okunqa diýen. Jeturun agdy bir kollektiwi bolubam, ne maşynyň gapdalynan şular ýaly sowgat berdiler. Birden yaramasan gerek bar diýdiler. Şoň üçin gaýrat ediň, ters düşünmäň. Hemmeňize sag bolun.